Ýuwamsoň şeýtan dürtüp dur şu wagt. Daşaryk gezip geldik ikimiz. Saçyny gözüni başyny deňletdik. Tanadyňyzmy Pamugy? Gel, çykar. Oh, hezil etdi. Hezil etdi. Çilim kän eken-le ýolum. Hä? Her kim pamugy görket, pamugy görket diýipdir. Oý, oý, meň akylym. Mine şulary häzir ýerleşdirmeli-dä men. Genje hemme zady arassaja edip gitipdir. Genjäni köp soraýaňyz. Genjäň ýanyna ertir nesip bolsa gitmekçi inşallah. Onuň siz bilen wideo elbetde wideo-da düşürin, kamera-da düşürerin, hemme zady eder. Inşallah ertir. Indi şulary ýerleşdireýin. Dogrymy aýtsam, nirde näme bardygynam bilemok. Ha, tapdym. Streçler bar bärde. Garaz şolar ýalak. Neyse. Ertir nesip bolsa siz bilen paýlaşaryn, görkezerin. Holodilnigiň içi zat arassaja ýöne produkty alsaň ýerleşdiräýmeli edipdir. Genje. Ýerleşdireýin produktalarymy. Ondan ondan gyýbat edýäs. Bir de bir de jorasam geldi ine pamugyň. Häzir bir saçymy ýuwasym gelýär, ýöne saçymy ýuwamsoň şeýtan dürtüp dur şu wagt. Neme diýýär? Rozalara gidip diýýär, saçyňy diýýär, gowy edip fen çekdir diýýär. Ýaltanmasam etjek sebäbi bar. Saç ýuwmana bara kyn göremokda men saç guratmany kyn görýän. Meň saçym aňyrdan seredende bildirýän bildirenokmy ýöne bilemok. Şu sesim bar-a hakyt indi nerwime düşýär-de. Şol nerwniçdedende galany bir küç güne düzeler. Öňküden gowy hä açylyşýan tüweleme. Ondan näme aýdyp otyrdym? Hä, aňyrdan bildirýän bilenok, bildirenok, bilemok, ýöne o zat saçym gaty ýogyn tüweleme. Şoň üçin ýuwum zat häzir guratmasaň iki-üç gün kirleýänçä-de şo çyglygyna gezibilýän şo dereje o zat çyg ýogyn saçym makalym. Ýaltanmasam Rozaň ýanyna gidip öýlerine bego saçymy guratjak. Elbetde bilýänsiňizdir gyzlar gelinler indi bir günjük iş edip neme öý edýän öý işlerini edýän gyzlara maslahat beren bolýa diýýäde men edýän öňem öý işini edip ýördüm men akylym öňem hiç waja zat ýokkady özüm edip ýördüm gül ýalyja neýse temamyz o däl mähribanlar şular ýalak şu türkleň Nemesini, umuman türkleňki türk türkmeniňki tapawudy ýok akylym. Şunýa wannaňyz ilki gowuja ýuwýaňyz. Ondan soň şu otlar bar, şu otlary alýaňyz. Şu otlary alýaňyz ýagny gerek däl ýerini aýyryp çyka. Häzir ejem görerse, häzir wideony aý samsyk guş kelle bir topar ýapragy bardy zyňdy diýer. Aljak eje, aljak, garaş. Atýaňyz suwuň içine. Şeýle suwuň içine atýaňa dur häzir ataýyn dur ejem görmäkä alyşdyraýyn häzir ýogsa agzym ýyrtýa meň häzir jaň edip agzym külüm külüm edýä ejem meň bet dur iň ýigrenýän zat ýalyk alma sirkesini alýaňyz we alma uksusy içine guýup goýýaňyz sebäbini aýtsaň şo bütin hapalaryny aýyrýa mör-möjeklerini öldürýä garaz Gowy arassalaýar dara. Ýogsa gaty şulaň şulaňda umuman o zat şuny ot çöpleri şeýdip iýmeseň opasny diýýär. Gowy aýdyma ýadyňyza düşýärmi? Bu güne kän garaşdym. Söýgi bagy toýuna diýip menem şuňa gaty garaşdym. Dur aç açylyma masgara boldum da. Laýk goýjagyňyzy bilýän şonuň üçin laýk diýemok. Serediň. Şu ekranyň ýüzüne bir Iki, üç diýsem, birinji, ine, umywalka, ine, sywyrtga diýip ýazypdyr häli biri. Ol bolup biler, her kim neme. Garaz, sabyn degramaz ýüzüme diýenler üçin, ine, 250 milli, 250 milli ýüzüňize sywyrtga, umywalka, garaz, sen adyna näme goýsaň goý, görýäň, gulplanýançysy amma. Hay bismillah rahman rahim haýyrly uğurly bolsun menem birinji gezek ine o zat ýuwýan siziň öňüňizde ya Allah bismillah ine şeýdip Oý janymyň isjagazyny Seretme ýüzüme men seni asla taşlamaryn. Seni taşlamaryn ýöne sen ulanmaýanlar üçin çykardyk buny. Ýöne ýsiňe döne ýsiniň gowudygyny bu zadyň. Ine şu bir nomer ýüzüňizi çalajak goýýaňyz däl. Zat ýüzüňizi ýuwýaňyz. Ynanaýyň prosta ýsi üçinem alýaňyz gyz şuny ýsi üçinem alýaňyz. 300 näçe manatdan satylmaly hemmesi bile. Häzir gowy edip ýuwaýyn ýüzjagazymy. Jana iýseňe döneýin. Ony häzir indi dowamyny etjek laýk bilen gollaň bormy akylym meni söýün. Sywyrtga bilen sywyrtgamy adyny gowy dogry adyny ýazyň ýuwdum akylym bul ýaňky korobka üçli sete aýyt däl bul eýýäm ekstra bul häzir çykaramda görersiňiz bir minut geçme geçme laýk bas şundan mana bileňok. Pamuk sus asmir ýapýan. Ene. Ay melek. Kız. Indi maňa öwredilişi ýaly Size-de öwredýän. Karoçe, üstüniň nemesini aldyk. Bulaşdyrdyk. Innam janyňyza. Şyň aljak. Şyň aljak. Alýaňyz. Bu näçe millimiş? Gara şeýleräk görüň. Millisini bilemok. Dur. Ennam janyňyzda şeýle ennam bolsa düşüniňiz siz. Ýa-da çilek görnümli bu hil dygyr-dygyr betnyşan mylyňky edesiňiz gelse, eger şuň derman eken şu. Indi eliňizi ýuwýaňyz. Ýiti. Prosta. Prosta. Serediň, ýuwýaňyz-a. Eger eliňizi ýuwsaňyz, ýuwduňyz. Boldy. Gurat, neme etmäň. Durly, sabyn zat ulanmaň. Eliňizi prosta onuň soňundan elläp göräýiň-de. Maýmyjak. Bu da ýakynda barýar inşallah. Maşallah diýip ýazan hemmejäňize ýetirsin. Haçan Allajan ämin diýjegini bilmersiňiz şoň üçin hökman laýk diýemok ýazyň amin ýazyň hökman serediň Allajan isleýän hemme kişä bersin şeýle aýnamyň öňünde durun şu wagt ýüzi gülýän seret bul o zat näme şo skrapmy näme garaz o zat enamjanyňyz üçin ulanmana zat Ine türkde satylýar ýa Türkmenistana täze barýar. Ine bul e, el sıvı sabun židko meýle Türkmenistana ýakynda barýar. Bul bilýäňiz meň gözümiň nury, gözümiň bebeği. Ondan soň bul eýýäm židki neme žel temizleme. Gara umuwalka diýýäňizmi siz gara siz Sabun ýüzüne degirmeýänler üçin bul ýakynda gelýär nesip bolsa. Garaz hemme jaňyza ýetirsin Allajan. Wagt telefonyň öz kamerasynda düşýän indi dowam edýäs akylym. Indi tonik ýüzümizi ýaňky gel bilen ýuwduk siz düşündiňiz. Näme diýýäňiz siz adyna siz aýdaýyň. Gel bilen ýuwduk indi ikinji etmeli zadymyz toniklamaly. Gaýrat edip geçmäň dolyja görüň. Ine bu-da tonik, bu-da 200 milli muňa seredäýiň-de. Bütiş oba bilen ýetjek gyz bul. Indi muny ha, görýäňmi gyz ýaman. Seret öz zadym diýip diýjek-ä, ýöne seret nähili gowy edip zat edip düşünip hemme zady ýerme. Ha, şeýdilýärmi, nädilýär indi masgara açdy açyp bilseň. Ha, togarlap otyryn ýöne şeýne. Şeýdýän, şeýdýän ekeni. Boldy. Indi özümem diýýän-ä birinji gezek o zady edip görýän. Pagtany alýaňyz. Toniga bilýänsiňiz-ä aýtmagymyň gerek ýok. Ine. Damlatdym. Tökdüm. Bismillah. Ine. Tonikleýäňiz ýüzüňizi şeýdip. Ýedilerek. Indi. Şu setiň içinde bir. Ýüz ýarymda kir üýtgeşik ýok barmy ýa? Ýok-a. Ine. Tonikledim ýüzümi. Boldy. Indi karoçi bu gapagy zyňýan bolmaly sebäbi eýýäm muň özi sup gapak boldy gutardyny gördüňmi hiç hili akanok bolýan eken soň şony aýdyp geçeýin indi ikinji tonigi guýduk indi üçünji serumy bar bir minut garaşyň.